Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda we Balkan welaýatynyň administrativ merkezi bolan Balkanabad şäherine polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri ýaşyl döwlet belgili awtouloglary gödäwçiligi güýçlendirýär. Bu barada da radiosynyň Aşgabatdaky we Balkanabaddaky habarçylary habar berýärler. Aşgabatdaky habarçymyz soňky 5-6 güniň dowamyny polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň paýtagtdaky jerime durulgysyna getirilen ýaşyl döwlet belgili uluglaryň sanynyň görnetýän artanyny habar berýär. Balkanabaddaky habarçymyz soňky günlerde 200-den gowrak ýaşyl döwlet belgili ulugyň yerli polisiýanyň jerime durulgysyna getirilenini habar berýär. Azatlygyň çeşmeleri ýurdun köçelerine hereket edýän ýaşyl döwlet belgili uluglaryň şu wagda çenli ýol polisiýasynyň aýratyn egilişiginden peýdalanyp gelenliklerini aýdýarlar. Ýol polisiýasy Aşgabatdaky Awşkarynyň nobatdaky tapgyryna ýaşyl döwlet belgili awtouluglaryny nişana alýar. Döwlet idaralaryndan daşary husus firmalar, esasan iri husus kompaniýalar hem ýaşyl döwlet belgilerini ulanýan ekenini paýtagty çeşme Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysyna gurrun berýär. Balkanabaddaky habarçymyzyň maglumatlaryna görä 7 ýyl töweregi mundan ozal Türkmenistana husus firmalara degişli ýeňil awtouloglary we ýüklüleri ýaşyl döwlet belgisini dakmaga kanun esasyna ruhsat berildi. Ýöne bu karar soňu bilen ýatyrylypdyr. Bu kararyň ýatyrylanyny sebäpli inni firmalardaky telekeçilere degişli awtouloglaryň ählisiniň döwlet belgisiniň ak reňkde bolmagy talap edilýär diýip Azatlyk radiosynyň Balkanabaddaky habarçysy habar berýär. Türkmenistanyň döwlet idaralary öz inventarynaky awtouloglara ýaşyl döwlet belgisini dakdyrýarlar. Hususy awtouloglary ak reňkli döwlet belgisi berilýär. Şeýle-de Türkmenistanyň daşary ýurt wekilhanalarynyň awtouloglaryna gök reňkli döwlet belgisi daklýar. Hasadol ýurtda hereket edýän daşary ýurt kompaniýalarynyň hasabynaky awtouloglar sary reňkli döwlet belgisi bilen hasap alınýardy. Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli husus firmalara ýaşyl döwlet belgisiniň dakylmagyna ruhsat berilmeginden soňra ilan tarasyna awtouloglary ýaşyl belgi almak isteginiň ýoklugyny ony habar berýär. Bu meýil ýol polisiýasynyň ýaşyl döwlet belgili uloglary has egilişikli çemeleşmegi bilen düşündirilýär. Mundan ozal häkimetleriň ýaşyl belgilere köplenç geçirimlilik etmegi çeşmämede görä köp sany gymmat bahaly hususy ulog sürüjilerini tanyş üstü bilen ýa-da käbir husus firmalaryň kömegi bilen ýaşyl döwlet belgisini almagy meýil etdirýär. Şeýlelikde bu arzan hyzmat ýoň bolup başlady. Kimler hakykatan firmada işleýär, kimlerdiň firmanyň hasabyna dur. Aýdylmagyna görä ýol polisiýasy Awşkary ilkinji nobatda gözden düşen firmalardan başlapdyr. Soňky 5-6 gün içinde ýaşyl döwlet belgili bir topar ulug jerime durulgalaryna getirildi diýip Azatlyk radiosynyň paýtagty çeşmeti gurrun berdi. Jerime durulgalaryna getirilen uluglaryň arasyna Aşgabat belgili uluglarda sebitleriň döwlet belgilerini götürýän uluglar da bar. Azatlygyň çeşmeti jerime durulgalaryna getirilýän uluglaryň arasyna eltip bermek hyzmaty bilen meşgullanýan awtouloglaryň hem bardygyny aýdýar. Onuň maglumatlaryna görä Aşgabatda satyn alynan ýemy önümlerini ýa-da başga haritdary bir ýerden başga ýere eltip bermek hyzmaty meşgullygy ýa bolup barýar we bu hyzmat köpler üçin amatly bolup durýar. Balkanabaddaky habarçymyz geçen hepdeniň dowamyny 200-den gowrak ýaşyl döwlet belgili awtoulogyň polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň yerli jerime durulgysyna eltilendigini habar berýär. Türkmenistan Içeri işler ministrliginiň düzümindäki polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy köçü ýol hereketiniň düzgünleriniň ýerine getirilişine gödäwçilik edýär. Türkmenistanyň awtomobil ulugy hakyna kanuny ýurtda awtomobil ulugynyň işlemeginiň hukuk, ykdysady we guramaçylyk esaslaryny belleýär. Ýol hereketiniň howpsuzlygy hakyna kanuny köçü ýol hereketini düzgünleşdirýär. Ministrler kabinetiniň ýanynaky ulag we kommunikasiýalar agentligi ýurdun beýlik käbir ugurlary bilen bir hatarda ulag ulgamyna döwlet gödäwçiligini ýerine ýetirýär. Soňky aýlarda ýurt boýunça ýol hereketine gödäwçilik hasda güýçlendirildi. Ýurdun administrativ hukuk bozulmalary hakynaky kodeksine ýetgetmeler we goşmaçylar girdilip ýol hereketini bozmakda aýplanýan adamlara salynýan jerimeler birnäçe artdyryldy. Türkmenistanyň hökümeti dilden görkezme esasyna ýurdun çägünde hereket edýän awtouloglaryň hatda reňkini hem kesgitleýär.